haçandan beri şu videonu düşesim gelip gördü. Yani başlıklım ters düşünmesinler deyip kolektivimde bolan ağzı birliği pozmayın deyip düşmeniyordum. Yani indi men içim içime sığanok. Sebebi käbir gören zatlarımdan soň men gereksiz ýaly duýanım üçin özüme bir şeýle çetlenen ýaly duýanım üçin. Haça men auditoriýam halk, men halkda gazanan söýgüim, halkyň gözünde gazanan söýgüim umuman maňa şo zady duýduranok ýöne käbir işgärler taýynjakda da gelip şo zady duýdurup bildim. Yani men şeýle diýmem, bir adamlary yamanlamam ýa-da erwet görkezmem del niyet. Niyet men şu videom goýmam, men niyeti aslında her kimin öz ýerini bilmesi. Her kimin öz ýerini bilmesi we men şu diýen zatlarymdan soň başlyklar näme çäre görselerem görseler işten çykarýanym bolsalar ne gözüme görnen o sebebi men öz içimdäki ýagdaýym içime sığman başlady. Şundan diýjek bolan zadym tagamçyň açylany ne çok boldy. Kemenedäki tagamçyň açylany 3 ýyl boldy. Tagamçy ýaňy açylyp 5 aýa bol awa yarım ýyldan men barýan işe. Gysgaça şeýle aýdyp bersem, gysgaça da diýen bolyn 2 ýyldan gowrak bir ýerde wagtyny geçirmeň, işlemeň, ihlas etmeň kiçi zat del. Sebebi şu 2 ýyldan gowrak wagtyň içinde hem gynançly zatlar bolup geçdi, hem bu zatlar bolup geçdi diýjek bolan zadym diňe erwet zat bolup geçmedi. Ýöne şu zatlaryň hemmesini men diňe oturup nemetmedim de, ansatlyk bilen yetmedim diýjek bolan zadym. Mene taýynjakda bardym, 2 sapar ýylgyrdym. 2 sapar ýylgyryp özüme kim kam etdim. Şu derece halkyň söýgüsini birinji bilene gazanmak gaty ansat däl. GPS'ini tapar,